Soňky günlerde Türkmenistanda ykdysady ýagdaýyň pese gaçýandygy hemme ma'lum bolýar. Bu ýagdaýda Türkmen hökümeti içerki ykdysadyetini önümçiligini ýok ýerinde her hili ýollar bilen aýakda tutmana synanýar. Bu ýagdaýyň bolsa az wagtlyk dowam etjekdigi öňünden belli. Ahal welaýatynyň ýaşaýjylarynyň habar bermeklerine görä Türkmenistanyň bekanun prezidenti Berdimuhammedow Ahal welaýatyna gerek bolmadyk iş saparyny gurnamakçy bolýandygyny we şonuň esasynda soňky 20 günden bäri hökümetiň garamagyna degişli bolan dukanlarda ýa-da bazarlarda yerli ýaşaýjylara towuk etini ýagny läşke satyp başlandyklaryny we kişi başyna belli bir kilograma çelle çäklendirme goýup satyn almaga ruhsat berýändiklerini, ony hem satyn aljylar siýasy mesele boýunça gozgulaň çykarmasynlar diýip 20 san polisiýa işgärleri tarapyndan goraly satýandyklaryny habar berdiler. Bu bolsa Türkmen hökümeti tarapyndan ýurdun içerki bazarlaryny durnukly halda saklamaklyk üçin ýürüte alyp barýan biýdilgin siýasatynyň subutnamasy bolup durýar. Bu ýagdaýda yerli ýaşaýjylar gündelik ulanylýan ady karytlaryň köp bölegini açyk bazarlarda tapyp bolmaýar. Tapan ýagdaýynda bolsa el ýeter bahadan alyp bolmaýar. Gerek bolan ady karytlaryň bahalary gün geldikçe gymmatlaýar. İşsizlik bolsa köpelýär. İşläp gazanan pulumuz bolsa hiç bir zada yetmeýär. Eger bu gidişine gitse Türkmen halky aç galar. Ya düzelmeli olur, ya da beterleşmeli diýip özleriniň kyn durmuşda ýaşaýandyklaryny aýtdylar.